Häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarmyzyň eýtigderli tagallalar netijesinde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şunu ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany seneleri täze ýyl bayramçylygyny münasip derejede garşylamak asyly täze urly. Şuňur paýtagtymyzyň bazarlaryny we söwda merkezlerine halkymyzyň bayramçylyk saçaklarynyň bezegini öwürlen önümlüň bolşulygy döredilýär. Şunu önümlüň hiliniň we görnüşleriniň artmagyna bahalaryň durnuklulugyna ähmiýet berilýändigi bellerliklidir. Munyň özi şatlykly wakalary beslenýän bayramçylygyň guramaçylykly we ýokary ruhlanentlikde geçirilmegine döwlet tarapyndan tagalla edilýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr. Ak mermerli Aşgabatyň dürli künjeklerini bayramçylyk söwdalarynyň gurulmagy halkymyzyň şatlygyna şatlyk goşýar. Şäheriň alçylar we satyjylar üçin ýokary şertler özüne jemleýän bazarlaryny we söwda merkezlerine daýhan ihlasy bilen türkmen topragyny ösürilip ýetiştirilýän meýwe önümleri, irimişler bilen bir hatarda gaýtadan işleýän önümçilik toplumlarynyň ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasy önümleri ilata hödürlenýär. Şorurwatyň özüne ak mermerli paýtatymyzyň çäklerine ýaýbanlanýan bayramçylyk söwdalarynyň gurulýan ýerlerini täze ýyl artçylarynyň hemde bedeg serişdeleriniň sowgatlyk önümleriň köpdürlüligi bayramçylyk münasibetli geçirilen taýýarlyk ýaşanyň oňy netije berýändigini we söwda toplumlaryna önümçilik bolçulugynyň berkidilýändigini görkezýär. Täze ýyl bayramynyň ýakynaşyp gelýän pursatlaryny söwda merkezlerine sowgatlyk önümlere möhüm orun değişi bolup durýar. Şunu sowgatlyk önümleň görnüşlerine, olaryň gaplanyş aýratynlyklaryna zerur öňserliýär. Munyň özi önümleriň söwda nişanlarynyň ýokary halkara ulgularına laýyk gelýändiginiň aýdyň beýanydyr.